Leýla. Näçe mi porla? Leýla. Näme? Gowy başlyk, salam başlyk. Näle içýäňmi? Hawa, Hudaýa şükür, Bahar toý mekany iň wyşy urowinde hyzmat edýär. Serediň, gyzgynjak barýan naharlaryň hemmesi saçaga. Hemme toý mekanlardan öňde bolmalydyr. Hemmeler, hemmesiniň öňünde arkaýyn ol non we alçak. Ofisiantlar nähili? Gowy başlyk, ýene göreliň. Çalt boluň gaýy! Bular näme üçin du? Näme üçin işlänok? Men size diňe maşyndan elin degip bolýar. Priwatma wapşe gelmeli. Düşündiňizmi? Hawa diýýän. Bolar, bolar. Ofisiant, ofisiantlar oturjakmy diňe? Hawa. Çalt işle! Ahrana nä boşdy? Sen näçe boş dursuň, näçe ahranalaryňa seredeňok, boş pelek basýar bol. Boş ol ahranalary. Ýaňy eşitdim, baryň, näçe işiňe deňok, hemmäňiz işiňizi etmeli. Leýla sen gaty gowy işgär. Hawa. Men sen bar diýip arkaýyn bolýan-da. Işim bar. Hawa. Men arkaýyn bolýan. Häzir men soňrak saňa jaň etjek welin, bir şonam düzedip ber-ä, bärsini düzedýäň-dä sen bilýäňmi? Hawa. Bar işiňi et. Men geldim. Hawa nirde bolduň? Hä? Sagady bilýäňmi? Sagady görýäňmi özüň? Hä? Häzir işde boldum diýersiň. Haýsy gyzyň ýanynda bolduň? Saňa diýýän. Men ýere diýemok, saňa diýýän diýýän. Ýekeje gün. Ýok, öý bilen ne işi bar, ne başga zat bilen işi bar. Näme ýekeje gün? Ýekeje. Leýla. Hawa başlyk. Şu bilen gürleşäý-dä. Alo. Näme gygyrýaň? Ýa-da gelin işde näçe sany işgäri bar eşek diýýäňmi şony? Näçe üstüne gygyrýaň? Aýaly bolsa bolsaň nädip gürleşeň bilen? Gowy başlygym düşündiňmi? Bolar, bolar Leýla, bolar. Sag bol. Sag bol.